aydym sağly çykyşlardan soňra bir ýerde Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howanlarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça haýır sahawat ganatynyň serişdelerine satyn alınan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Bayer Braun kompaniýasynyň iki sany dialog goşma kysymly Gemazialis emeli böwrek enjamynyň sertifikaty dawaral ýagdaýda goşurly. Bu sowgat berilen täze lukmançylyk enjamy dowamly böwrek ýetmeçiler keselinden ezir çekýän näsaglary has netijeli bejermäge we şunyň esasyna olaryň ýaşaýyşyny gowlandyrmagy hemde ömrüniň dowamlylygyny uzatmaga mümkinçilik berer. Şoňa görä Trawn hasahanasyna dialog goşma kysymly Gemazialis emeli böwrek enjamy gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyda tüý sürekden hoşalyk bilen kabul edildi. Bu dawaral şäherä Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howanlarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň hasabyna Ahal vilayatynyň bejerge alyp sagalan çağıjyklar olaryň inileri gatnaşdylar. Bu wagt şäheräniň dawarasyny has artdyrdy. Çykyş edenleriň belleşleri ýaly insan saglygyna hemme gurulurdy da ulun serlipdir. Saglygyň adamyň ömrü bilen baglygy bu mesele ilkinji derejeli ähmiýet berilmegini talap edýär. Şoňa görä edi Türkmenistan watanymyzda gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň bimeşwer uly aladylary we taýsy tagallarlar bilen raýatlarymyzyň saglygyny gorumak zerur bolsa bejermek, kesellemeň öňüni almak üçin ýygydaly çäherler görülýär. Milli lider siz gahrman atamyz, halk watana size baky wepamyz, çözgütlerimiz ömürlere sapamyz, haýyr sahawatyňa soga barkada, bu aýdyň ýoluňyza toga barkada. Arkadaly gahrman serdarymyz howanlar, adil ýoly bugün jahana akrar, şatlyga ýar boldy görnije iqbal, haýyr sahawatyňa soga barkada, bu aýdyň ýoluňyza toga barkada. Dostanylyk ýollary has berkeýär, bir-birine uly hormat sarpa bar, kalbim jaşyp meň bir keremligi taýar, arkadaly watanym bar watanym, bugün nur çaýylýar her şäher kende, aýdyň maksat bilen galyas belende. Asla şeýle balar bagtyň çüwende, arkadaly watanym bar watanym. Halkynyň saglygyny goramak üçin aladalar etýär eziz arkada. Ilhamlykda peşgeş eýleyip saglyk üçin zähmet çekýär arkada. Sawal aladan eziz arkada. Gülle jana jan watan, sende şatlyk duýýarys. Biz wagtyar çağalar watanymyzy seýäris. Arkada serdar bilen öňübiz. Arkada serdar bilen öňübiz. Arkada serdar bilen öňübiz. Soňra bir ýerde Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howanlarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň hasabyna bejerge alan çağılara olaryň enatalaryna bu gadnanyň ýaşurlar geňeşiniň agdalary gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň adyndan sowgatlar goşurdylar. Çağılar we olaryň enatalary sowgatlary ýüzlerine silip öz ýürek buýsunçlaryny beýan etdiler. Belen şäherli ýurdumyzda insan saglygynyň berkedilmegi, adamlaryň derejelikli işlemekleri we ýokary derejeli din jalmaklar üçin amatly şertlary döretmek hormatly prezidentimiň durmuşa ýaşaýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne, ýurdumyzyň ähli künjeklerine we paýtatymyzda gurulan ähli amatlykları özüne jemleýän hemde iň kämil enjamlar bilen öpçün edilen hasahanalaryň düdümine saglygy goraşyň ýokary mümkinçilikler döredildi. Bäherden Trawynyň hasahanasyna täze lukmançylyk enjamynyň sowgat berilmegem şeýle mümkinçilikler emele getirýär. Munyň özi halkyň ilkinji nowatda bolsa ýaşlaryň saglygy we awadançylyk urnaky aladanyň ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen ýörelge satyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň birdigini nowatda hyzdyk tasdiqlaýar. Bugünkü waka döwletimizde ötüp gelýän ýaş nesilleriň awadan durmuşy we beden taýdan dolu derejede sagdyn ötmegi barada edilýän aladanyň iň oňa suwtnamasydyr. Ahal vilayatynyň Bäherden Trawynyň hasahanasyna Germaniýanyň meşhur Bayer Braun kompaniýasynyň iki sany dialog goşmak kysymly Gemazialis emeli böwrek enjamynyň sowgat bermegi münasibetli geçirilen dawaratnyjlar, şol sana çağılar hemde olaryň enatalary we saglygy goruş ulgamynyň işgärleri, çağılaryň saglyk ötmegi hemde olaryň saglyklarynyň berkedilmegi uğruna ýurdumyzda döredilen ajaýyp şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Lukman Arkadamyza we hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyza çeksiz hoşallyk bildirdiler. Çünki adamlaryň saglygy döwletimiziň we jemgyýetimiziň hemişe baş baýla bolupdy we şeýle bolmagyna galýa.